بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك يا ذا العرش العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين تاج الأنبياء شفيع المذنبين سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Ýaradan Beýik Allah Tebarek we Taala taat we ybadatlaryňyzy, haýyr dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutf we keremi bilen kabul edipde, iman ýöräp, abraý ýöräp, mähebbet ýöräp, Amanlyk emniýet ýöräp, Halal yrsgal ýöräp, Beýik Allah siziň dünýäňizi ahyratyňyzy abat etsin. Hazraty Magtymguly işan Allah rahmet etsin jaýyn jennet firdöws etsin Magtymguly işan aýdýar. Her harfdan elip diýip bir mübärek jümle, bir mübärek kelam aýtýar. Bi elip bi-da, bi bir Hudanyň birligin berhak bilip bilmek gerek diýýär. Her harfdan ders çykarypdyr. Oňam elipbiýden ahyrky harf ýa-da ýe. Ýadan aýdypdyr, Ýa. Ýaradan ýoluna nanyňny berseň az heniz. Ýaradan ýoluna nanyňny berseň az heniz. Hudaý razy bolsun diýip bir çörek çykarsaň az. Ten berehne oturyp, donuňny berseň az heniz. Reňgi sorhuň solduryp, ganyňny berseň az heniz. Gyzyl ganyň döküp, ganyň berip gögerseň-de az heniz. Hak edip Magtymguly, janyňny berseň az heniz. Guma togalanyp janyňy-da berseň ýene az diýipdir. Allah saňa özüniň rezaýatyny berse, Hudaý senden razy boldum diýse we namart dünýeden Hudaýyň razyçylygy bilen jennete gaşyn geçeňden soň hiç haýsyny kän görerlik däl diýipdir. Eý hajy dädeler! Eý jawan dostlar! Beýik pirleň biri Bagdatda geçipdir. Müň ýyl mundan ozal. Müň ýyldan-da aňyrrakda. Hazreti Jüneýt diýýärler, Jüneýdi, Jüneýdi Bagdady. Ol aýdypdyr, Men diýipdir, şu dünýäň, şu dünýäň sagatlaryny, ine ýediden dört-bäş dagyga geçipdir. Sagat diýdigi şu bir sagat, bäş dagyga, on dagyga. Şu dünýeden bir sagady kyýamadyň müň ýyly bilen çalyşmaýan diýipdir. Dünýeden bir sagat maňa gowudyr kyýamadyň müň ýylyndan diýipdir. Aha, muňa aýdypdyrlar, Bi kefiň manasy näme bolýar, eý, beýik Allanyň dosty? Bu dünýeden bir sagady men gowy görýän, bir lähzäni gowy görýän, müň ýyldan gowy diýýäniň näme? Onda aýdypdyr, Wah, bu dünýe ekran jaýy, bu dünýe ýagşy-da bolsa, biderek-de bolsa her kim amal etýän jaýy. Bu taýda sen bir diliň menen, ýok, ýüregiň menen, ýok, ýüregiň etegine-de bir Alla ýada düşse padaş ýazylýar diýipdir. Emma kyýamatda turup-da, müň gaýtar Kulhuwallahu ahad oky, bir sogap-da ýazylmaýar. O taýy orak jaýy, o taýy jeza jaýy, o taýy amal jaýy däl diýipdir. Indi şu güllem ýer tagt boldy diýip ýer agdaryp başlajak-da her kim. Şu mahal orak wagtymy şu güller? Güýzüň ahyrlary, ýok, ekiş wagty. Orak wagtda-da orak wagt bolýar, ekiş wagt bolmaýar. Ohan şu mahal maňa pursat diýipdir. Bir sagadym müň ýyldan-da gowy kyýamatda. Kyýamatyň müň ýylyndan näme diýen ekiş wagt däl beýlesi diýipdir. Ine bu gürrüňiň manasyny Nebiýur-Rahmetden bolan bir gürrüň eşideliň. Allanyň dosty Muhammed Resulullah aleýhissalatu wessalam aleýhissalatu wessalam aleýhissalatu wessalam aleýhissalatu wessalam aleýhissalatu wessalam Nebi Ekremden eşideliň. Harajna ma Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem felemma berazna minel medinetil munawwara iza rakib ýuzi' nahwana Sahabalaň biri aýdýar, Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam menen birniçe sahabalar üýşüp Medine-i Münewwereden çykyp barýardyk diýýär. Hom şeýle gördük, bir diýeli ýekeje bir adam bize gaşyn kowup gelýär diýipdir. Hol daşdan kowup gelýär. Bir mübärek tofar bir üýşmelege gaşy. Fekale sallallahu aleýhi we sellem, Keenne hâzer râkib yuridu iyyâkum. Nebiýi Ekrem aleýhissalatu wessalam düýeli adam kowup gelýänligini görüpdir, düýäň üstüne münüp gelýär. Düýeni kowup gelýär, gaty gelýär. Nebiýi Ekrem aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Şoň özi size gaşyn gelýärmi näme diýipdir. Oham ol adam düýäň üstünde gelipdir. Gelende, Feselleme feradedna aleýh. Essalamu aleýkum diýip geldi. Biz-de Waleýkumessalam diýdik. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam-da sahabalaryň içinde, belki ozal-da aýdandyryn, Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam mydam sahabalar bilen gidende yzdan gidýärmiş. Bir çopan goýny sürşi ýaly. Waleýkumessalam diýipdir sahabalar. Oňam Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam derman kepläpdir. Min enne akbelte? Kale min ehli we weledi we aşireti. Sen adam ýerden gelýäň diýipdir. Oňam ol gelýän aýdypdyr, gelip ýetişen aýdypdyr. Ýo, öz oba-garamdan gelýän diýipdir. Başga bir bir jeňden, uruşdan, awdan, şikardan, bir zatdan däl, öz öýümden gelýän diýipdir. Belli bolýar Medine-i Münewweräň zahyran başga ýerden, ýakynrak ýerden bolmaly. Ýogsa palan ýurtdan, palan şäherden diýerdi. Kale sallallahu aleýhi we sellem, fe eýne turid? Kale uridu Rasulallah sallallahu aleýhi we sellem. Aham Nebi Ekrem aleýhissalam aýdypdyr, ýiräk barýaň diýipdir. Onda Medine-i Münewwerede Resulullah bar diýip eşitdim diýipdir, şony görmäne barýan diýipdir. Kale sallallahu aleýhi we sellem fekad asabtehu. Nebi Ekrem aleýhissalam aýdypdyr, üstünden düşüpsiň onda diýipdir. Men Resulullah diýipdir. Bu taýda bu gürrüň aýtjak gädim, belkem gürrüň kän kesmäýin, inşallah kän içinde durmaryn. Şaýatda ýarym dagyga-da durmadym. Eý jemagatlar! Eý molla janlar! Eý sofy janlar! Eý hajy dädeler! Eý Hudaýyň razyçylygyny isleýänler! Eý Allanyň mähebbetinden tapmagy isleýänler! Şuny biliň Pygambarymyz özüni sahabalardan saýlamaýanmyş. Aňyrdan gelen adam bilmeýänmiş-de haýsy biri Resulullah diýip soraýanmyş. Iň gat Pygambarymyz sada ýaşapdyr. Bu hepde sada ýaşapdyr. Adamlardan özüni saýlanmany gyn görýärmiş. Sada ýaşapdyr. Muň üstünde durmaýyn. Resulullah aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Üstünden düşdüň diýipdir. Onda ol adam aýdypdyr, asly çyn soragyna barypdyr. Ýa Resulallah, allimni mel iman? Onda maňa öwret diýipdir. Hudaý bilen öz aramdaky musulmançylyk näme bolýar diýipdir. Hudaýyň, Hudaý bilen öz aramda musulmançylygy maňa öwret diýipdir. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam din yslamyň bäş sütünini aýdypdyr. Iman kelemesini aýdarsyň, bäş wagt namazyňy okarsyň, Remezan aýy araza tutarsyň, zekatyňy berersiň, Remezan aýy araza tutarsyň we hajja beýt edersiň. Indi şi Aqrartu, boýun aldym diýipdir. Keleme-i şehadet aýdypdyr we boýun alypdyr, musulman bolupdyr. Indi namazyň ugruny öwrenmeli, indi meseleleri öwrenmeli. Summa inne ba'irehu dehalet yeduhu fi şebeketi jirran fehewa ba'iruh ve hewa rejul feweka ala hametihi femate radiyallahu anh. Düýesiniň üstünde du, indi ýuwaşlykdan öwrülmeli, Nebi Ekrem aleýhissalam bir ýaňa barýar, bir yzyna öwrüljek, soňram pursatda gelip zat öwrenmeli. Düýesiniň Öňki iki aýagy diýýän eli diýseň-de boljak. Girdeniň hinleri şo taýda känmiş. Bir düzräk depeli-depeli ýerle bolýandyr. Girdeniň hini kän. Şo taýda-da girdeniň hini känmiş, diýýän öňki iki aýagy düýäň eliniň biri şoňa çümüpdi, şoň içine giripdi, düýe bir gapdallyň ýykylyp, Ýaňy täze musulman bolanda, şo düýäň üstünden ýykylyp, kellesi bilen düşüp, boýny döwülipdi, jan beripdir. Ine, şu mahal çykdy musulman boldy. Ýykylan boýun Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Aleýýe bir rajul. Aleýýe bir rajul. Şol adam bäri alyň diýipdir. Derrew Hazreti Ammar ibn Ýasir we Hazreti Huzeýfet ibn Ýeman iki sahaba derrew bök hakyny tutupdyrlar. Ýa Resulallah, kubila rajul, muň jany çykypdyr diýipdirler. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam şeýle gözläp duranmyş. Şeýlekin beýlesini bakypdyr. Beýlesini bireme bakyp, ýene bärsini bakypdyr. Eý sahabalarym diýipdir. Beýläm bakanymy gördüňizmi diýipdir. Fe inni ra'aýtu melekeyni yadussani fi fihi min thimaril jenneh fa'alimtu ennehu mate ja'ian Ölüm boýun diýipdir. Halha gözüm bilen gördüm diýipdir. Jennetden perişdeli ellerine miwe alyp şoň agzyna tykyp durdylar we jennetden iki zenanasy hur gyz şoň gapdalynda durdy, şoň namysy diýip gözlemäýin diýip beýläm gözledim diýipdir. We Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam gördüm diýipdir. Şoň agzyna perişdeler jennet galasyndan, jennet naharyndan tykyp durdular. Bä, bil adam ajygyp ölüpdir-ow diýdim diýipdir Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam. Dünýeden geçen boýun jennet miwesinden agzyna tykdylar diýipdir. Ýaňja musulman boldy özi. Ýaňja musulman boldy. Eý, ýaňja musulman boldy. Meselem, bir adam dünýeden geçýär-de, bir gowy adam diş görýär, e, jennetiň miwelerinden iýip-duşup aýrylan adam. Allahy Züljelal siziň hemmäňize şo nemet nesip etsin. Şu gürrüňiň hormatyndan-da bolsa, biziň tüýs ýürek dogamyz Hudaý siziň dostlugyňyz bilen, içeriligiňiz bilen, ötelligiňiz bilen Allah şo nemet nesip etsin. Bir adam dünýeden geçýär, oňa bir gowy adam diş görýär, falanyny jennet miwesinden iýip dur. Biz dişde görýän zadymyz Nebi Ekrem aleýhissalam gözi bilen görüpdir-de. Huşda görüpdir-de. Biz dişde görjek we görýän zadymyzy Nebiýur Rahmet aleýhissalatu wessalam gözi bilen görüpdir-de. Bildim diýipdir, bä ajygyp duranmyşdyg-ow bil adam diýipdir. Ajygypdyr. Gel, ozal aç-suwsuzrakmyş. Şaýat öýünden-de dogry zat iýmän gaýdypdyr, howlugyp gaýdypdyr. Wah, höwes bilen gaýdypdyr. Jany bilen gaýdypdyr. Ýüreginde bir gowulyk barmyş, gowulygy yzarlap gaýdypdyr. Niýeti salymmyş. Päli dogrumyş. Gowyň yzyndamyş. Hudaýyň razyçylygyny tapaýyn diýip gezip ýörenmiş. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam aýdypdyr. Hâzâ wallah, tüýs imany kämil bolup ölenlerden boldy bula diýipdir. Kurany Kerimden-de aýat okypdyr. Ellezîne âmenû we lem ýelbisû îmânehum bizulm. Hiç halys ak iman menen geçdi diýipdir. Diýdi näme? Dunekum ahakum. Doganyňyz musulmana eýe boluň diýipdir. Ýuwmaly özüňiz arassalaň, özüňiz jaýlaň diýipdir. Ýagny il-gününe täwil bermäň. Bu biziň doganymyz boldy, musulman boldy diýipdir. Mübärek hadysy gören wagtymda öz kelläme, zehnime gelen zat şu boldy. Bir adam ýaňja musulman bolany Resulullah jan ýygnap alyp ol otyr. Bir adam 60 ýyl musulman bolup dünýeden geçýänlere Resulullah jan elbetde eýe boljakdyr. Ýaňja musulman bolany eýe bolup otyr. Bäri alyň şony. Bir adam 30 ýyl, 20 ýyl, 10 ýyl, 40 ýyl, 70 ýyl däret kylyp, namaz okap, Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Maliki ýewmiddin, Iyyake na'budu we iyyake nesta'in. Ihdinas-syratal mustaqim, syratal lezine en'amte aleyhim, gaýril magdubi aleyhim weled-dallin. Ertir agşam Hudaýyň huzurynda oturyp okap dur, Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam derman şefaaty bilen elbetde eýe boljakdyr. Bir adam entek päli dogry bolsa, päli salym bolsa, Wah, Hudaýym menden razy bolsun diýse, gowy bir adam jany bilen güne on gaýtar Resulullah jana salawat aýtýan bolsa näjele bolmaly oň? Oň derejesi ýerek barmaly. Güne ýüz gaýtar jany bilen Allahümme salli ala seýidina Muhammed we ala alihi we sahbihi ýa namazdaky salawat Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed Güne on gaýtar, ýigrim gaýtar, ýüz gaýtar, üç ýüz gaýtar bir salawat okaýanlaň derejesi ýerek barmaly. Inagat musulman adamy äsem başga gürrüň aýdyp ýörmeli däl. Bu şodur şu ders ki bu gürrüň. Päl dogry bolup gezmek bir gönenmäşlikdigi. Adam niýetiň salym bolup gezip hemişe wagyzda mydam şu minberde aýdylýar. Kim günä etmeýjek, kim ýalňyşmaýjak, haýsy birimiz pygamber? Şol ýüregiňde men bir gowy adam boljakdyryn diýip bir päl bilen gezipdäň, hança dereje-dä şoňa. Başardygymdan zerer berjekkädirin diýip bir päliňde bar. Bilip durup başardygymdan günäň yzynda gezjekkädirin diýip bir päliň bar. Hança dereje-dä şoň. Eý, gülala ýaş oglanlar! Eý, jowan dostlar! Nagat bi Allanyň azabyndan gorkup we bi düýpsüz derýa rahmat, kenarsyz derýa rahmatdan umydwar bolup ýaşamak ne beýle gowy zat. Hi Hudaýdan umydwar bolup ýaşap ýöreni Hudaý boş goýjakmy? Hi Hudaýdan umydwar bolup ýaşap gezen adamy Hudaý boş goýjakmy? Elbetde boş goýmaz. Wa rahmeti wesiat kulle şeý. Hazreti Ammar ibn Ýasiriň gürrüňine geldi. Eşdeýliň kimi bir adamy ki jowan wagtynda arkasyny jygyr-jygyr edip ot ýakdylar. 93 ýaşa çenli dine hyzmat eden gürrüňlerini eşitdik. Bir gije Ammar ibn Ýasiriň ahyrky gijesi diýdik-de. An ibn Omar razyýallahu taala anhuma. Hezreti Omaryň Abdullah diýen ogly aýdýar, bir jeň meýdanyndadyk diýýär, kafirler bilen çalşyp durduk. Gaty gyrlyşyp durduk. Musulmanlar gyssaga düşüp biremesi yza gaçdy diýýär. Şonda, Ra'aýtu Ammar ibn Ýasir, razyýallahu ta'ala anhuma, ala sahrah, we kad aşrafa ýasih, Ýa ma'şaral muslimin, aminel jenneh tefirrun, ana Ammar ibn Ýasir, halummu ileýýe. Gaty gyrlyşyk boldy. Müňden kän sahaba şehit bolýar şu jeňde. Kafirlerden on iki müňden kän kafir gyrylýar. Hum bir gyssaga düşüp musulmanlar gaçyp barýarka, Ammar ibn Ýaseri gördüm. Bir beýik ulukan daşyň üstüne, bir sahraň üstüne, bir deperäk ýere çykyp, sahabalara bakyp, musulmanlara bakyp gygyrdy, Haý musulmanlar, jennetden gaçyp barýaňyzmy? Ine men Ammar ibn Ýasir, geliň maňa gaşyn öe süreýliň diýip gygyrdy. Yzy näme diýsene? Wah, Ammar ibn Ýasir-de hojada bolupdyr diýsene. Wa ana ana wa ana anzur ila uzunihi kad kutiat fehiýe tuzebzib we huwe ýukatilu aşeddel kital. Görseň gulagy kesilipdir, gulagy sallanyp dur, el degse ýere gaçjak, gulagy sallanyp gan akyp duran ýerinden musulmanlar gygyryp durdy, yza gaçmaň, öňe sürüň diýip, şeýle gözledim, görsem Ammar ibn Ýasir bir gulagy kesilip, gulagy ýere sallanyp gymyldap gaçjak bolup durdy diýipdir. Eý, tüzedilip, we huwe ýukatilu eşeddel kital. Ýigit özün mälim eder işinde, gylyjynda, zybanynda bellidir diýýär Magtymguly şa. Wah, şu gürrüňleri ýöne oturyp nazar berýänler eşitse-de. Ýöne bir topar nazar berýär. Beýtmeli, şeýtmeli. Näme işleýär özi? Haýsy musulmanyň kynçylygyny kömekleşdi? Kynçylygyny arkalaşdy, kynçylygyny ýeňledişdi. Ýöne oturan ýerinde nazary berýär. Hyjalat çeksin, utansyn. Bireme haýa etsin. Özi näme işleýär? Bir iş bitirsin. Gulagy kesilipdir, ýere sallanyp dur. Hazreti Ammar ibn Ýasir 30 ýyl gulaksyz bolup gezýär. Bir gulagy ýokmuş. Wa ana anzur ila uzunihi kad kutiat fehiye tuzellil we huwe yukatilu eşşedde. Men Ammar diýipdir. Bärik gaýdyň diýipdir. Muňa diýýärler, diňläň. Ýaş oglanlar, gowy siz düşüniň. Diliň nury bolmak. Hamana biri ak ýürek bilen kepleýär her ýerde bolsa. Dil-ä indi daşarda. Diliň etegräginde ýürek bar. Ýüregiň nurly bolmak. Ýüregiň eteginde ynsanyň syrry bar, syrry. Ol ýürekden nady etegräkde. Käde bolýar dil ýalan sözläp dur. Ýürekde aý hawa-da diýýär. Emme syrry bilýär-de. Munyň bolmaýar sen diýýär-de. Adamyň syrry ol beter Hudaýa ýakynrak ýer. Ýürekden-de ýakyn-da. We birniçe beýik pirler aýtýar, syrryň-da etegi bar diýýär, oňa tähtes-ser diýýär. O has Hudaýa ýakyn. Ol has allamazak bolýar. Ol has nurly bolýar. Näme üçin? Onuň etegi nury imandyr. Onuň etegi nury imandyr. Oham, bu gürrüň näme aýtýaň diýsene, Hezreti Bilal nury iman barmyş. Nury imanyň üstünde tähte syrry nurumyşdyk. Syrry nurlymyşdyk. Kalby nurlymyşdyk. Dili-de nurlymyşdyk. Allanyň dosty Resulullah aleýhissalam ony gowy görýänlerden bolupdyr. Geçen hepde aýdandyrys. Kän adamlar bar pygambarymyzy gowy görýär. Emma bir niçe adamlar bar pygambarymyz-da olary gowy görýär. Bir niçe adamlar bar wah Resulullah jan aleýhissalatu wessalam-da olary gowy görýär. Ammar ibn Ýasir şolardanmyş. Ammar ibn Ýasir mahbubun nebimiş. Resulullah jan olary gowy görýärmiş, şony gowy görýärmiş. Nurlymyşdyk şu wujutlar. Ýa açygrak aýtsak, musulman adam dähret kylýar-da. El-aýagyny arassalaýar, dähret kylýar. Başga el-aýagyny günäden-de arassalaýar. El-aýagyny günäden-de arassalaýar. Niýet etýär, niýetini arassalaýar. Nämeden? Gylyksyzlykdan. Niýet etýär, ýüregini arassalaýar. Nämeden? Allanyň mähebbetinden başga zatdan. Ine, diniň beýik kepleri size nesip edilipdir, aýdylypdyr. Beýik Allanyň dostlary, diňläň, Beýik Allanyň dostlary säher wagtynda daňdan öwünçä, ertir azandan bir sagat önçä, iki sagat önçä gije oturyp, Allanyň yşkyndan, Hudaýyň mähebbetinden, Hudaýyň nurundan gözlerinden boýur-boýur akdyryp bäş, on, iki, üç, dört nefer bolup üýşüp otyrkalar, arasylaryndan geçýän gürrüňler-dä şu gürrüňler. Bula syrryňdäki nurlar diýip aralarynda gürrüň edilýän derman sözler-de, bu taýda hezreti Ammar ibn Ýasiriň gürrüňiniň hormatyna size eşitdirilip otyr. Yzy näme diýsene? Hazreti Ammar ibn Ýasiri Hazreti Omar razyýallahu anh Kufäge farmandar-y şähr etip iberýär. Hazreti Omar halyfa wagtynda Hazreti Ammary Kufäge farmandar-y şähr edip iberýär. Şo şähriň hakimi, walysy edip iberýär. Hazreti Ammaryň-da bir gulagy ýokmuş. Oňam bir adam, Otarot diýen adam, ol adam kim ol işimiz ýok. Bir zat barada şu dünýäň malyndan çürim Hezreti Omara bir nama ýaz diýipdir. Oňam Hezreti Ammar aýdypdyr, men bu zatlar bilen işim ýok diýipdir. Oňam ýaňky adam Eýýuhel abdul ejda diýipdir. Eý bir gulagy ýok adam diýip sögüpdir-de. Özüň bir ýurtdan gelen diýipdir, bir gulagyňda ýok diýipdir. Hazreti Ammar ibn Ýasere näme diýipdir? Ammar ibn Ýaser halan hünerin oň üstünde oýnabilýärdi. Hiç zat diýmändir, bir derman söz aýdypdyr. Taryhyň kitaplarynda gün ýaly ýalpyldap duran bir derman söz aýdypdyr. Laqad sebebte ahabbe uzni ileýe. Gowy görýän gulagyma sögdüň diýipdir. Resulullah aleýhissalatu wessalamyň ýanyna gulagym gaçypdy, şo gulagyma sögdüň diýipdir. Ýalňyşdyň diýipdir. Resulullah aleýhissalatu wessalamyň ýanyna kafirler bilen çalşyp dukam gulagym kesildi diýipdir. Bir niçeli jeňgi Ýamamede diýýär. Ol hezreti Abu Bekriň zamanynda bolýar. Her ýerde bolsun. Din ýolunda gulagyň gatypdy, şoňa sögdüň, tutuba etdiň diýipdir, başga zat diýmändir. Bular jemagatlar gysgaça aýdaýyn, gürrüň beter agyr bolmasyn. Sadaja aýdaýyn, sadalyk gowy zatdyr. Bular ynsanmyş. Sadaja manasy şoda. Bular adammyş. Bular şu adamçylykda beýikmişdikler. Bular şu ynsanlykda beýikmişdikler. Bir wagt bir ýaşajyk gülala jawan oglan bir beýik alym, beýik pirden baryp sorapdyr-da, Beýik weliýullah diýipdir, beýik adam diýipdir. Sofçylyk kynmy ýa ylmyň yzynda gezmek kynmy diýipdir. Oňam kän jemaatda barmyş-da, ol märekäň içinde sorapdyr-da. Sofçylyk kynmy ýa ahunçylyk, mollaçylyk, kän ylym ýygnama kynmy diýipdir. Oňam ol beýik adam aýdypdyr. Sofuçylykda aňsatjak diýipdir. Ylmyň ýüzünde gezmek-de aňsatjak diýipdir. Şuny ýadyňdan çykarma, adam bolup gezme kyn zat ýöne diýipdir. Her gaýsynda bol, ynsan bol-da gez diýipdir. Adam bol-da gez diýipdir. Ynsanyýetiň ýokarda bolsun diýipdir. Adamkärçiligiň ýokarda bolsun diýipdir. Allah ynsanyň ynsançylygyna jeza berýändir diýipdir. Allah adamyň adamkärçiligine jeza berýändir diýipdir. We Allah adamyň päline ondan soň amalyna görä jeza berýändir diýipdir. Din gürrüňiniň maňzy şular. Sadaja düşünmesi we türkmençe-de aýdylyp dur-da. Hazreti Ammar ibn Ýaser adamyş bula. Tüýs bir hormatly, keramatly ynsanmyş diýipdir. Ynsan öz ynsanyýetini ýörütse beýik zat-da. Ynsan öz ynsanlygyny ýörütse, adam öz adamlygyny ýörütse, ýagny pälini, zannyny ýaman etmese, şuň özi keramat diýdigi zat. Ýöne dogruja adam bolup gezmek özi keramatda. Yzyny aýdaýyň Ammar ibn Ýaserden. Kana ma'a Ammar ibn Ýaser bil Madain fi Sunan Abi Dawud fa uqimatis salah. Fataqaddama Ammar wa qama ala dukkanin yusalli. Madain diýen ýurtda, şäherde sahabalar üýşüp duranmyş. Namaz wagt bolupdyr, saf tutupdyrlar, tekbir aýdylypdyr. Ikama aýdylypdyr, tekbir aýdylypdyr. Hazreti Ammar ibn Ýasir öe geçipdir. Ymam bolmadan üçin. Ol bir giň meýdandamyş, Ammar ibn Ýasiriň duran ýeri beýikräkmiş. Hamana jemagat bir sahn, bir meýdanda dur, Ammar ibn Ýasir ýarym metr ýa bir metr beýikde dur. Adamlar etekde, Ammar ibn Ýasir beýikde. Fatakaddama Huzaýfa. Alym sahabalaryň biri Hazreti Huzaýfa şu sefiň içinde indi Allahu Ekber diýenaka. Ymam Allahu Ekber diýenak, Hazreti Huzaýfa sefi ýaryp, ýaryp, ýaryp öňe geçip Ammar ibn Ýasiriň elinden tutyp etek düşüripdir. Ymamlykdan etek düşürenaka depeden ýerde dur diýipdir. Adamlar bilen deň ýerde dur diýipdir. Ammar ibn Ýasir-de elinden tutuşyna görä yzyna düşüp, ne elini çekipdir, ne nätipbäň-aý diýipdir. Adam-da, ynsan-da, beýik-da. Musulman-da. Aňyrdan gelip Huzaýfa elinden tutupdyr, beýik ýerden düşüripdir. O-da yzyna düşüp, ýere düşüp, adamlar bilen sap ýerde durup, namaza durupdyr. Ne näme diýipdir, ne hä diýipdir, ne galmagal edipdir. Namaz okyp bolupdyrlar. O elinden çekip ýere düşüren sahaba aýdypdyr, Elem tesma Rasulallahi sallallahu aleýhi we sellem ýekul, Iza emma rajulu kawmen fela ýekum fi mekanin erfa min mekami, ew nahwu zalik. Kale Ammar radiyallahu anh, Lizalike ittebaatuke hine ahazte ala ýedi. Rawahu Ebu Dawud. Oňam ol sahaba aýdypdyr, Sen eşitmediňmi diýipdir, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy, Ymam adamlar bilen deň durmaly, beýikde durmaly däldir diýen sözüni eşitmediňmi diýipdir. Ammar ibn Ýasir näme diýipdir, Men-ä ony unudupdyryn diýipdir. Sen elimden tutaňda ýadyma düşdi, şondan çirim dem almanjyk, sesimi çykarmanjyk yzyňa düşüp gelip, dur diýen ýeriňde durdum-da diýipdir. Sadaja gep-de. Sadaja kepde. Sadaja kepde. Bir märekäň içinde, uly jemagatyň içinde uly ymam bolup duran adamyň elinden tutup-da, häzir zat düşündirmän ýere gaşyny çekmeli, o-da yzyna düşüp çykyp gelipdir-de. Maňa Hazraty Möwlanaň bir beýtini okyp, gutaramaly bolýar. Hazraty Möwlana Mesnewi Şerifinde aýdýar, mana aýdýarlar-ha. Ger zi Bagdad u Hera ýa az Reýand, Bi mezajy ab u gil nesli weýand. Ger zi Bagdad u Hera, Hera diýen Herat-da, Herat. Afganistan Heraty. Ger zi Bagdad u Hera ýa az Reýand, Bir adam Bagdatdan bolsun, Reýden bolsun, Heratdan bolsun, özi ynsan gowy bolsa, bi mizajy ab u gil nesli beýan, şaýat özi hoja dädir diýipdir, hoja, pygambaryň agtyklaryndan dädir diýipdir. Onda-da pygambarymyz oňa, Sen meň balam ahyn diýip aýtjak diýipdir. Sen meň öz perzendim ahym diýjek diýipdir. Ger zi Bagdad u Hera ýa az Reýand, her ýerden bolsun diýipdir. Özi gowy bolsa, bimezaje ab u gel. Şaýat oň neslinden, öwladyndan nä bolsun diýipdir. Onda-da bimezaje ab u gel nesli beýan. Onda-da Resulullah jan aleýhissalatu wesselam, Sen meň içerimden ahym, gel döneýin diýjek. Ynsan bolandan soň, gowy bolandan soň her ýerden bolsun diýipdir. Ileriden bolsun, gaýradan bolsun. Ol Selmany Farsyýa aýdyşy ýaly, oň gürrüňi öz bir ýerde inşallah geler. Adamkarçylyk, musulmançylyk, dogruja bolmak, päliň ýaman bolmasyzlyk, pikriňde gara ýel bolmasyzlyk, gursakda gara ýel bolmasyzlyk, Gursagyň ak bolmak, niýetiň dogry bolmak, şony diňden soň her kimke bol. Allanyň dosty adam. Karger bol, kärment bol, molla bol, ahun bol, sofy her ýerde bol. Niýetiň salym bolup amalyň dogry bolmakda. Allahy Züljelal siziň ýaşaýşyňyzy nur imandan doly etsin. Inşallah indiki hepde jennet bilen buşlanan Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň mübärek ýüzünden demirleri dişleri bilen çekip dişleri gopan beýik sahaba Hazreti Abu Ubeýdäň gürrüňini başlarys inşallah. Allah Tagala ýaşaýyşlaryňyzy nur imandan doly edip, mahşer meýdanynda bi beýikler bilen mähebbet bilen gollaşmak hemmäňize Allah nesip etsin. Şerigat tarykat, din maňzyny aňsatjak hyzmatyňyza ýetirilendir, Hudaý hemmämize amalyny nesip etsin. Bir Alham üç Kulhuwalla okap, il-gün watanymyza doga edeýliň we hemme musulmanlara. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.